Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir Müslüman doğalımız şöyle deyiptir. Esselamu aleyküm. Mescitlerin birine vaaz ettiler. Safar ayı başladı diye günü akşam namazından son 4 rekat nefil namaz okuduydular. Çünkü şu ay ağır ay dediler. Şu barada aydaysanız sünnette var mı? Nahil bercay etmeli. Yine de bir diyenleri şu safar ayına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hassayeten ayı şu safar ayına 360 bin bela gelip biler sadaka verin köpürek nefil namaz okan dediler diye. Deyip soraptır. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hava Müslüman doğanlar şuna benzeş gepler her yıl yayradılıyor. Bu gepi yayradiyanın esasları bid'atçı ahunlar. Halkın içinde bid'at yayradıp boran, yakasını bid'at yayratmakla tanıdan ahunlar yayradiya. Bulan bir kısanavı Türkmen Sahrada. Şu taydan turuya bu geplen başı. Yine bu gepi yayradiyandan birim Türkiye'de bir Türk, bir molla var. Şu köp yayradiya şu zatları. Kalanlarım şolardan eşidip, şolardan gören zatlarını doğrum kadip ay ahun olsa, diyen olsa doğrudur deyip şolardan eşitip yayradiya. Ya da şolan gepine kulak asyan mollalar, imamlar şolardan neyme eşitip yayradiyalar. Neyme diyalar? Safar ayı ağır ay, safar ayı bela beter iniyan ayı, safar ayının ahirki çarşenbe günü has ağırmış, onu kara çarşenbe diyalar. O at oyptular kara çarşenbe. Yılın en ağır neyme günümüş şu. Safar ayının ahirki çarşenbesi. O Kara çarşenbede 320 bin bela iniya. O kavir diyene soran doğulmadan diyişer 360 bin diyeler. Bugün yılın en ağır günüdür. Ol gün kesellilerin yağdığı has ağırlaşıyor. Ol gün belli bir rekat namaz kılsan, sadaka versen Allah Teala onu ol belalardan koruyacaktır diyeler. Şol sebeple bu ayda köpürek sadaka vermeli, köpürek nefil namaz kılmalı ve hususan kara çarşenbe günü plança rekat nefil namaz kılmalı deyip aydiyalar. Şunca rekat kıl, her rekatta plan surhan okudip neyme özler bir namaz tutturlar. Ene Müslüman doğanlar, şu kişiler her yıl şu gepleri yayradiyalar. Bu barada kıysaca ders görünüşünde biz üstünde gurulap geçtik, cevap verdik. Onu dinlemedikler, alıp dinleyip bilir. Yine bir kıysaca cevap versek Müslüman doğanlar bu geplere. Şu geplerin Müslüman doğanlar Kur'an-ı Kerim'den, sahih hadislerden, selef-i salihinden, sahabadan, tabi'inlerden, etba'at tabi'inlerden hiç delili, subutnaması yok. Bar diyen korkussun. Yani Allah'ın ayeti var. Planun ağray, safar ayı, bela iniye. Yani öğrendine bilip bilmeyen haçın belan iniyeni nereden bilecek? Allah biliyor. Onu bu arada gurulacak olsam elinde delilin olmalı. Kur'an-ı Kerim'den ve sahih hadislerden. Bar orta çıkarın. Kur'an'da ay korkutuna şu ayet bari şu ay ağray bela iniye. 320 bin bela iniye, 360 bin bela iniye deyip korkutun. Korkut bilmeyeniz. Sahih hadislerden korkutun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadisinde bize aydıptır. Safar ay ağır ay. Şu ayda bela iniye. Korkut bilmeyeniz. Şu ayet mahsus nefil namazı var. Kara çarşamba mahsus nefil namazı bar plança rekat namaz her rekatında şunca süre okumalı deyip öğre diyorlar. Sahih hadislerden korkutun, korkut bilmeyeniz. Demek ne Müslüman doğanlar bu geplerin Kur'an-ı Kerim'den, sahih hadislerden, selef-i salihinden hiç delili, subutnaması yok. Üstesine Müslüman doğanlar bu inanç ünsürün. Doğru inancı İslam akidesine ters, batıl inançtır, ırımdır. Ve gen yeri Müslüman doğanlar, gen yeri sahih hadislerde bize safar ayının bela beter ayı, şovsuz ayı deyip inanman yanlıştığını aydılıyor. Bu bid'atçı mollalar, yaş olan gepine inanayan imamlar bize neyme vurun veriyor? Bu ay bela beter ayı, şovsuzluk ayı deyip öğre diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih hadisleri bize bunun düğümünden tersin haber veriyor. Tertip boyunca aysak Müslüman doğanlar İslam'dan ön Mekke müşrikleri safar ayını ağır ay, şovsuz ay hesaplaptırlar. Arım ediptirler.
Bu ayda yola çıkmak doğru değil. Bu ayda umre etmek bolmaya. Çünkü olanın öz düşüncesine göre umre inançları vardı, haç inançları vardı Kabe. Bu ayda umre çıkmalı değil deyip inanıyordular. O yola çıkmalı değil. Toy etmek doğru değil, nikahlaşmak doğru değil deyip inanıyordular. Yani safar ayini ağır ay hasap etmek kimin inancı eken Müslüman doğundur? Mekke müşriklerinin inancı. Mekke müşriklerinin kalan inancı. Gen doğru mu? Nereden nirak geliptir? Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin karşısına görüşmek için gelen insanların inancını bugün bize kâvir ahunlar, mollalar bize näme? İslam doğumunu giydirip bizim önümüze koyuyorlar. Safar ayını, ağır ay, şovsuz ay, bela inen ay deyip hasap etmek Mekke müşriklerinin inancı, şolardan kalan inancı. İslam gelenine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerin butlarını yıkıp yok edişiyali Müslüman doğunlar, onların inanıp gören batıl inançlarını, batıl ilimlerini hem yok etti, yıkıp yok etti. Dine senin buta ibadet etmezliğin, buta inanmazlığın yetmeye. İnancındaki butlarım yıkmalı. İnancındaki şiriklerim yok etmeli. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke müşriklerinin butlarını yok edişiyalak yıkıp onların batıl inançlarını hem yıkıp yok etti. Sahih Bukhari'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diye? La adwa ve la tiyara ve la hama ve la safar diye. Adwa yoktur, ırım etmek yoktur, bayguştan ırım etmek yoktur, safar ayından safar yoktur diye, safar yoktur, safardan ırım etmek yoktur diye. Ne demek? Adwa ne demek? Hassalığın bir kişiden başka birine, bir hayvandan başka bir hayvana, bir yerden başka bir yere geçip yokuşmak demek. Hassalık keselli kişiden sağdan kişi, keselli hayvanın sağdan kişi canına geçip yokuşup biliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu inkar etmeye. Emma Mekke müşriklerine hemen yani öz-özünden geçiyor. Allah'ın takdiri olmasa da öz-özü yokuşuyor deyip inançlar var eken. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu batıl inancı inkar ediyor. La adwa diye. Öz-özünden yokuşmak diyen zat yok diye. Allah'ın takdiri bilen boluyor diye. Sonra diye ve la tiyara. Tiyara näme Müslümanlığın ırım etmek. Näşuň köle bizde de bazı öňümizden pişik geçti, ay tuğladı ya bir zat boldy. Araplarda da şo bar eken, mahlukatdan käbir zatlaryň şowsuzluk bela beter getirip biljeğine inanýan ekenler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna inkar ediyor. Ve la hama diye. Hama diýen baýguş. Jahiliýe Araplar näme inanýan eken, öýmüň ýanyna baýguş gelse ya baýguş ýygyrsa, maşgalamdan biriniň öljeğini haber berýär diýip inanýan eken. Batıl inanç. Baýguş gyýyrsa gelse gelipdir, seninle hiç bağlaşygy ýok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna inkar ediyor. Ve la safar diye, ve safar ayı ulamalardan bir topar diye, bu safar ayıdır diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la safar diyani, safar ayıdır. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la safar demekle näme inkar ediyor? Cahiliye Arapları bu ayın ağır aydığına, bela beter şowsuzluk getirýän aýdygyna inanýardylar. Hatta olar bu ayda toy etmezdiler. Yankı dişmel yola çıkmazdiler, sevda satga yola çıkmazdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inkar ediyor. Çünkü bu inanç akla ters. Ayın günün itin pişin bayguşun sen işin bilen sen ýaşaýyşyň bilen näme baglanşygy bar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şulam hemmesini inkar ediyor. Näme boldy musulmanlar onlar bu inanç Mekke müşrikleriniň inancı. Buna inanmak değil, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna inanmaň diýip gidipdir. Emma bize ahun, selleli, molla, aman kişiler çıkıp näme gurun berýär? Tersini gurun berýärler. Diýdik musulmanlar, ünslerin başka bir möhüm zat, plan gün, ay, bela gelýär diýip inanmak, dogry İslam inançyna ters bolan inanç. Kösgönüje Kur'ana ters şol inanç. Yani bu gep bilen batyllygyny birdäl bir näçe ýoldan subut edip bolýar. Şoň bir musulmanlar bu inanç Kur'ana, İslam akidesine ters inanç. Sebäbi musulman dogunlar Allah Taala'nın aylarynyň, günleriniň hemmesi gowy. Näme diýmek bela inýän ay diýmek? Allah Taala bela inýän ay yaratdymy? Yani bir insan biraz diýen zadyň pikirlenmeli, oýlanmaly, bu Kur'an sünnetde bu zatlar barmy ýokmy, näme diýmek? Allah Taala musulman dogunlar aylarynyň, günleriniň hemmesi gowy.
Biri-birinden musulman doganlar üstün faziletli günler ba. Cuma günü ýalak, geceler ba, Kadir gecesi ýalak. Biri-birinin üstün aylar ba. Ramazan ayı ýalak. Hemme musulman doganlar İslamda bela inen ay, bela inen gün, bela inen gece diýen ananç düýünden ýok, Kur'ana ters bolananç. Ve musulman doganlar Kur'an sünnet bize nämen habar berýär? İnsanlaryň başyna gelýän erwetlik bela beter ay gün sebäpli gelýär diýip aýdýarmy Kur'an sünnet ýok musulman doganlar. Kur'an we sünnet bize nämen habar berýär? Bizim başymyza gelýän bu dünýäde we ahiretde başymyza geljek erwetlikler bizim edýän amallarymyz sebäpli gelýär diýe. Oýlanmaýasmy biz? Senin amalyň erwet bolsa, sen iň haýyrly ay bolan Ramazan aýyna, iň haýyrly gece bolan müň aýdan haýran Kadir gecesinde käbäň içinde otursaňam sana peýdasy ýok. Sen şowsuz adam, çünki sen näme erwet amalla gezip borsun. Biz şuna ön çökmeli, biz näme anamdyrs? Aýda günne şowsuzlyk ýok, seni şowsuz edýän, bela getirýän sen amalyň. Öňkü ümmetler musulman doganlar näme üçin helak boldy? Plan aýa, plan gije gabat gelen üçin helak boldymy? Ýok, musulmanlar hemmemiz bilýäs. Öňkü ümmetleriň başyna gelen belalar eden erwet amallar sebäpli geldi. Kur'an-ı Kerim'de hem Allah Teala bu hakikati üns çöküp bize näme diýär? Şura suresi 30. ayetinde وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَن كَثِيرٍ. Başyňyza gelen islenlik bir betbagçylyk öz elleriniz bilen eden etmişleriniz sebäplidir. Şoňa garamazdan Allah Teala günahkarlaryň köpüsiniň günahyny geçýändir diýär. Diýmek musulman doganlar bu tarapdan hem näme pikirlensek bu ananç İslam anancına, akidesine ters inanç. Batıllygyny gorkadýan ýene bir zatlardan biri, ýanky dogan diýişýär, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem safar aýyna hassa bolupdyr diýip misal berýärler, o 20.000-360.000 belan gelmekligini şoňdan baglanşdyrýarlar diýen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şol aýda hassa bolupdyr, şol aýa bela inýanlygy üçin diýip näme şol misal berýärler. Musulman doganlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in safar aýyna hassa bolanlygy dogry. Ýöne bu diýmek safar aýynyň agyr aýdygyny aňlatmaýar. Hatta musulman doganlar ünsürin safar aýy agyr aý diýip bela beter gelýän aý diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hassa bolmaklygyny safar aýy bilen baglanşdyryp misal bermek Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in öňünde terbiýesizlikdir, edepsizlikdir. Sebäbi bu gepden näme many çykýar? Safar aýy 320.000-360.000 bela inýän aý bolsa, Allah Taala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bela ugradypdyr. Şol sebäpli hassa bolupdyr diýen many çykýar. Ya da şol belalardan Allah Taala uradýan belalardan biri Peygamberimize degipdir diýen many çykýar. Allah saklasyn. Bu batyl inançyň bir ujuny ýerek bar ýa pikirlensek. Şoň üçin şeytan bidgatlary we şoňa meňzeşatlar diýe günahdan beter gowwer ýa diýe, arakdan, şarapdan beter gowwer ýa. Çünki her bidgatyň ýerinde şoňa meňzeş başga da bir tür ýalňyşlatlar gelýär. Sulman doganlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hassa bolmaklygy safar aýy bilen baglanşygy ýok. Yani safar aýyna bolman başga aýda hassa bolsun, mysal ahir hassa boljak bolsa bir ay insan Peygamberimiz bolsa başga bolsun bir ayda ya bir günne hassa bolmaly. On ay bilen günnen baglanşygy ýok. Allah'ın takdiri şol wagtda gabat geldi, şeýle boldy. Onsoň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem safar aýyna hassalygy başlaýar, ünsürin. Hassalyk safar aýyna başlaýar, ondan soňra ay bolan Rabiul Awwal aýyna hassalygy dowam edýär we şol aýda dünýäden gaýdýar. Indi ünsürin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hassa bolmaklygy biz üçin has agyrmy ýa-da dünýäden gaýtmaklygy has agyr. Haçan dünýäden gaýdýar? Rabiul Awwal aýyna. Onda näme diýjek? Rabiul Awwal aýyny da bela inýän aý diýjekmi? Ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hassalyk safar aýyna başlady, Rabiul Awwalda dowam etdi. O şol aýda dünýäden gaýtdy. Onda näme? Rabiul Awwal aý hem bela inýän aý diýjekmi? Onam şoňa mysal berjekmi? Näme musulman doganlar? Bu ýalňyş gep. Geleli sadakalı nefil namazlı gurruna sadaka verecek bolsan musulman doganlar
Nefil sadaka hemişe berip bolýar. Nefil namaz kılacak bolsan hemişe kılıp bolýar. Emma bu hili batıl inancı esaslanyp sadaka bersen, nefil namaz kılsan sogap däl günah kazanýan. O bidgata amal etdiň bolýar, batıl zadyň ýaýramaklygyna ýardam etdiň bolýar. Buna önsörüm. Bu gepi ýaýradýanlaryň esasy öňe sürýän zady näme musulman doganlar? Delil subutnama ýok. Näme diýär? Plan ullokan öwliýa diýär. Qatullukan ullokan öwliýalaryň reisi, öwliýalaryň başlygy diýär. Şeýdip gurlaýarlar da şu. Ulan gowwaryan zady şeýdip gurlasalar delil ýok da ondan bir zady o gepiniň aşagynda doldurmaly. Ondan ullokan öwliýa diýdi, öwliýalaryň reisi diýdi, öwliýalaryň başlygy diýdi, şeýdip sady halyk şeýdip inandyrýarlar. Näme diýär? Şu ullokan öwliýalaryň biri diýär, kitabynda ýazypdyr diýär. Musulman doganlar, delil däl öwliýan diýmekligi. Delil Kur'an we sünnet, sahih hadisler, sahabalaryň aýdany. Plan ullokan öwliýa ýa başgasy tapawudy ýok. Bir zat diýse, nirden alyp diýär, şoňa seretmeli. Delili barmy ýa ýokmy? Şoňa seretmeli. Ol plan öwliýa diýdi, plan ullokan alymyň sözü, plan piriň sözü İslamda delil däl, alim kan, weli kan, pir kan. Bular insan bir gapdalna nefsler we bir gapdalna şeytanlar we unutup bilýär, ýatdan çykaryp bilýär, ünsörmän bilýär. Näçe ulamalaryň alimlaryň kitaplarynda ýalňyş ýerler bar, hormat bilen ulamalar diýär, bu gepi diýär ýalňyş diýär. Ya olmasa şu ýerde bir gaflata düşüpdir, ünsörmäni Allah bagşlasyn bir gyra goýýarlar. Şoň üçin näme musulman doganlar? O diýdi, bu diýdi bilen bolmaýar. Bu delil däl. Delil Kur'an we sünnet sahabalaryň aýdan sözleri bolmanda 4 mezhep imamymyzdan getir, şolaryň ijtihadidir. Emma näme o diýdi, bu diýdi bilen bolmaýar. Ya olmasa aýol uly alim diýişinde görüpdir, ullokan öwliýa diýişinde görüpdir. Bolmaýar musulman doganlar. Şonuň üçin musulman doganlar şu fiili gepleri ýaýradýanlara göni inanmaly däl. Hususan şuň kuwna gowdadan bakym ýaýraýa, erwet zat ondan bakym ýaýraýa. Ýalňyş zat, delilsiz zat ondan bakym ýaýraýa. Gonam internetde goýýarlar. Ýaýrakdy goýur şeytanam goýa şu batyl zatlara ýardam edýär ýaýramaklygyna. Şu Allah'ın ayetini goýsaň, sahih hadis goýsaň, şuňal çartlyk bilen ýaýranok. Emma şuňal batyl we bidgat zatlar görýän bolyn dünýäni aýlanyp çykýar, hemme kişi şonu paýlaşýar. Goýan äme şeytanam şu zatlara ýardam berýän ýalar. Şoň üçin musulman doganlar şuňal geplere gon inanmaly däl. Bu hili imam bolup, ahun bolup, bu hili delilsiz gurrunlary ýaýratmaklaryny musulman doganlar nämen alamatyny diýär, ýa-ni şu mesjitde aýtdylar diýär. Özümüz şayat bolýar, ahun ulama diýip borandan şu gepi ýaýradyp görler. Nämen alamaty? Näme üçin bir özüne inanylýan ahun, pir, muftiýa, alim, imam tapawdy, şoňa meňdeş gepler ýaýradýar. Bul bilen nämen görkezýär, nämen aňladýar? Şol kişiniň sowuk salalygynyň halka din diýip musulman doganlar sogap diýip, günah diýip öwredýän zatlaryny özleriniň dolu anyklaman öwredýänlikleriniň alamaty. Anyklasalar, görerdiler şu zatlaryň aslynyň ýokdugyny. Diýmek anyklanyoklar, yüzleri seredýärler, tahkik etmeýärler. Ay ondan anamdar ahundan eşitdim plan diýdi, ýaýradyp goýberýärler. Şol da musulman doganlar kim bolsa bolsun, ahun, pir, imam, mufti, weli, seyyid, hoca, işan tapawdy ýok. Peýgamberiň neslinden ay plan diýip şuň kuna şeýdip käbir zatlary öwýärler, käbir kişiler tapawdy ýok. Kim bolsa bolsun, peýgamberiň neslinden bolsa başymyzyň täji. Emma biz anyk bilmeýäs peýgamberiň neslimi dälmi? O hoca diýär, seyyid diýär, işan ne inanýas, dogry sila hormatymyz bar, oňa gurrun ýok. Emma musulman doganlar dini meselede inanmaklyga, kabul etmeklige gerek gelende kim bolsa bolsun musulman doganlar din adından bir amal orta atýan bolsa hukman şonu soramaly. Ahuna Kur'an-ı Kerim'den, sahih hadislerden delil näme? Şu diýen zadyň sahabalar edipdirmi? Şu etmeli diýen amalyň sahabalar edipdirmi? 4 mezhep imamy diýipdirmi diýip soramaly. Hukman suratda delilini soramaly. Yani biz soramany öwrenmeli, gynansak da biz soramany bilmeýäs köplerimiz.
Ay şu ahun ulama birzat diýse ay ullokan alam ullokan ahun pir diýse kellämi sallap onan oturýas musulman dogunlar. Şol bir ýalňyş zat. Näme diýseler musulman dogunlar kellämi sallap otursak, delil soramasak, kellesine selle oran özüne men ahun men pir diýip öňüne çykar, diniň adyndan halka azyrar ýörer. Bolmaýar musulmanlar. Şoň üçin delilini soramaly. Soramak, öwrenmek aýyp däl. Ahunlaram, imamlaram halka öwrediýän zatlaryny sahih deliller esasynda öwretmeli. Ol mışmışlar bilen plan diýdi, öwliýa diýdi, öwliýaň reisi diýdi, uly öwliýa diýdi, düşünne görüpdir, peýgamberiň neslinden gelýän adam diýdi, bul bolmaýar. Eger durus ahun alim bolsa, meniň size diýen zadymyň delili Kur'andan şul ayet, sahih hadislerden delili şul ayet, mujtahid imamlar şu ayet hadisten şu netijeni çykarypdyr diýmeli, öz netijesini aýtmalylar, öz kellesine ora düşünüş bermeliler. Mujtahid imamlarymyz şu netijeni çykarypdyr. Sahabalar şuna şey diýipdirler, şey diýip amel edipdirler diýip hukman suratda eger durs ahun molla bolsa, şey diýip näme diýen zadyny delil bilen düşündirmeli. Adamlaryň kellesini bulaşdyrmalylar. O diýdi, bu diýdi, plan diýdi, puzat diýdi. Soňra izinden gelip näme diýär, kim şunu kabul etmese Wahhabidir diýip goýýar ýa. O garşyna kanan oturan görgülün kellesini bulanmajar diýär. Yani delile aýdan ok, delillip öz ýandan ya toslama hadis getirýär, ya bir hekayet getirýär, ad alim diýdi, ahun işan diýdi. Gep aýla pırlaýan soňra da gepini irak getirýär. Kim şunu kabul etmese Wahhabidir diýip goýýar. Bul durs ahunyň alymyň wasfy däl. Bu bidgatçylaryň ýoly. Bu bidgatçylaryň edýän işi. Bu unutmaly musulman doganlar bela beterden goranjak bolsak, şu hili din adyndan yalan zatlar ýaýratmakdan el çekmeli. We haram işlerden el çekmeli. Başımızda musulman doganlar bela gelse edýän amalymyz sebäpli gelýär. Ene şey dip diniň adyndan yalan zatlary ýaýratyp ýörsak, Allah'dan korkmaly. Bela şu zatlar sebäpli gelir. Bu dünýäde gelmese de o tarapdan jezany çekýän. Şonuň üçin näme musulman doganlar ananýan zadymyza delil esasynda ananaly. Edýän amalymyza sahih deliller esasynda sahabalardan misal alyp görüli alyp edelim. Alhamdulillah rabbil alamin.